Ýaňky garyp baý adam, bagly adamyň tertibi şomuş. Gelýär däde aýrylýar. Bag galýar oglanlara. 15-20 hektar bag, Sanaa Ýemenden 12 kilometr bir ýap, ýap ýaşyl men diýip duran bag. Indi ýaňky oglanlar bahylçylyk edip başlaýarlar. Öz aralarynda gürrüň etýärler. Näme etmeli? Garyplara bermeli däden. Garyplary hemişe alyp beren adam şu ormaly wagt habar etmeli däden. Goşa suratynda bir forum maşyn ýa tämin beren nar Fikret ol okan 15-20 hektar bag otam hijja çarhlary, dehtollary, aňry bärleri hemmesini çagyrmaly. Palan wagt geliň, ýygjak gününi elam etmeli däden. Hemmejegimiz üç dogan bolup bellije baş ýerden karýer getirip Ýyg arkanam bar ýogny ýyg arkanam şo duran ýerde Sula garşyn karhana garşyn äkitmeli. Şo bernamerizi bilen adam şondan özleri bilelikde bernamerizi edip maşynlar zatlary hemme zat ýygmaklygy teýýarlap baş ýerden karger zatlar belişe teýýarlap şo olakon baga ala daň bilen gelip ýygmalyam bolýarlar. Ondan soňra daň atýar, ýygmaly gün gelýär, ýuwaş-ýuwaşdan barýar, olaň astyna barýar, olaň astyna barýar, olaň astyna barýar, ýuwaş-ýaşdan ýör gideýli, ýör gideýli, aýtmaly däden ha, habardar bolamasyn, bir garyp-da gelamasyn, bir garyp gelse, oýnar eken başdan habar eder, bir iş berer bular. Şulara hiç zat bermeli däden. Şundan barýarlar, bular gije nagşa çekipdirler. Nagşa Allah tarapyndan bir dana fesele bolupdyr. Asmandan bir ot gelip, küllen şu bag gara kömür edip goýupdyr Hudaý Taala. Mundan barýarlar, maşyn zatlar aňyrdan bir hemmesi teýýar, kargerdi geligli, baga barýarlar, gap-gara bag diýýär. Heýran galýar, bu näme bu? Bu kimiň bagy? Biziň kim kaşy? Beýle şeýle heň gözi ýaly, ýol üstüne nädirse, ýok. Ýok, dogry ýol, bagda şu bag. Şonda kellelerini gurdy. Haý, bir edapdyr toý. Biziň edinçini görýärmi? Şondan peşiman bolýarlar. We toba etýärler. We tefsirde gelýär, ýamaşjadan Allah tebarek we taala şolara şondan-da gowrak, şon ýalak bag berdi diýýär. Hudaý Taalaň işi. Bir sürü bakyşlyklar bolýar. Küllem bermelilerden Allah Taala Kuranda zikr edipdir. Inna balawnahum kema balawna ashabal jenne. Biz ähli Mekgäni imtihan etdik, hemçinaniňki şu bagyň eýelerini imtihan etşimiz ýalak. Inna balawnahum kema balawna ashabal jenne. Nagşa çekdiler diýýär. Iz agsamu la yasrimunha musbihin. Kasam içdiler diýýär, ala daň bilen gidip ýygmalydan. Ve la yestesnun. Hiç zat goýmaly däl diýipdir. Ýyla gije nagşa çekýärler, şeýle-şeýle, düýbünden bar ýoguny ýygyp-da, ve la yestesnun. Hiç zat goýmaly däl. Emma Allah Taala gije näme etýär? Hudaýdan başga iradasy bolýar. Allah islemese bolmaýar baýlyga. Fetafe aleyha taifun min rabbike feasbahat kessarim. Allah Taalanyň gije azaby gelip, külli bagy şu durşuna gara kömür etdiler diýýär. Fetenadew musbihin. Bular indi hiç haýsy bir-birinden habary ýok. Bagdan habarlary ýok. Aladan bilen turdular diýýär. Fetenadew musbihin. An igdu ala harsikum ýörüň, aladan bilen gideýliň. In kuntum sarimin eger ýygmaly bolsa bagy. Fentalaku ýola düşdüler diýýär. Ve hum yetehafetun ýuwaşlykdan kepleýärler diýýär. Näme üçin? Alla yedhulannahal yawma aleykum miskin. Bir garyp habar bolup, galanlaryna habar berip bize iş beramasynlar. Ve gadaw ala hardin kadirin. Lap şuny ýygar diýip diýýär, kadyr biz diýip, adadan bilen diýýär, gudrat bilen gitdiler diýýär. Ve gadaw ala hardin kadirin. Bana bagy görýärler. Felemma ra'awha gap-gara bag. Kalu aýtdylar diýä, inna ledallun. Ýol ýitiren bolmaly diýdi. Oň aňladylar diýä, ýok, şu dogry şu bag. Bel nahnu mahrumun. Haý, başymyza bela gelipdir. Bolmaly edep bolupdyr diýä. Bel nahnu mahrumun. Kale awsatuhum, şolaryň arasynda bir ganymat doganlarynyň biri barmyşdyr. Alam aqul lakum lawlat, alam aqul lakum, men size aýtmadymmy näme diýip. Ki baba şu dädemiz şu berdi, dädemiz Hudaý azaltmady. Bir ganymat zakmamyş birine, şu aýdarmyş. Lawla tusabbihun, siz näme Hudaýy ýatlamaýarsyňyz? Siz näme Hudaýy ýatlamaýarsyňyz? Kalu ýa weýlena, şondan kellelerine urman durdy. Kalu ýa weýlena inna kunna zalimin. Haý biz zalym diýdiler diýýär. Indi bir-birinden görýär adamzat, bir-birinden görýärler. Fe akbala ba'duhum ala ba'din yetelawemun. Ol oňa diýmän durdy, ol oňa diýmän durdy. Sen etdiň-de sen etdiň, sen etdiň, sen etdiň. Kalu ýa weýlena inna kunna zalimin. Fe akbala ba'duhum ala ba'din yetelawemun. Olam şondan toba etdiler diýýär. Ki biz çyndan togýanger diýdi. Asa Rabbuna en yubdilena haýran minha. Umyt bar Allah mundan başga bir gowy bag bersin. Biz toba ýa Allah diýdi. Inna kunna tagin. Allah tebarek ondan gowy bag beripdir. Allah şu kyssany aýdyp indi näme diýýär? Kedalikel azab diýýär. Kyýamatyň azaby şu borum diýip. Azap Kedalikel azab. Azap Allah tarapdan gelen şu forum gelýär. Wal azabul ahireti akbar. Ahiretiň azaby beter lokandan. Lew kanu ýa'lemun. Otam şu taýda musulman doganlar mara şi berim gerek awal başdan bahylçylyk etmeli däl.